So why are we here, my brothers? Bu dünyögө nege jaraldık? Bordoş tuğandarım. Bu jaşonun manisi üylönübü? Bu jaşonun manisi koz giyinübü? Je bu jaşonun manisi zaň qaytyp çoğun üy salubu? Uşul üçün geldik bu jaşoga. Or am I here to serve Allah subhanahu? Je bu bir gelgen ömürde Allah subhanahu wa ta'alaga hizmet kılуу üçün jaraldykpy? Allah subhanahu wa ta'ala bu jaşogu, bu 5 günçülük jaşogu sizdim nege jaratdy? Eger Allah meyli sizge uzak ömür bergen çakta da makul sizge 80 jaşta, 90 jaşta berdi deyli. Anan emne bolat? Akırı garıysiz. Jok bolosuz da turabı? Özüňiz menen arka dünýäge emnen alyp ketem dep atasız. Wallahi, my brothers, this Borlarum, bu tirүүлük tükkä arzubay turgan jok düýne. Any elestete de albaýsyňar. Bilgen bolsaňar Allah subhanahu wa taala silerdi özüne syýynsyn dep jaratdy. Maktab daňtasyn, uluktasyn dep jaratdy. Anın dinin jaşogo siňirsin dep jaratdy. Uşul eki nerse, dinde jaşoňorgo kirgizgile jana jer ýüzüne dinde jaýyltgyla. Öte jönököy. Göküregimde din boluş gerek. Jana meni gurçap turgan adamdarda din boluşy gerek. Jaşoňordun bolgon etken manisi uşul. Düýnege oşol üçün jaralgansyňar. wallahi, my brothers, Allah subhanahu wa ta'ala doesn't care. Tuğandarım, meyli akçaňar kança köp saman bolsun, meyli kanday kıçırgan gımbat maşine minbegile, meyli kança gabat üýde, kan sarayda jaşabagala, meyli kança bölmösü bolsun, al bölmeleri meyli lüks bolsun, altın jalatılgan olturguştary bolsun, bu düýneniň mülkleri tükkä turbaýdy eken. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Bul düýne Allah'ın gözünün aldında uşunçalık arzubagan bir mayda, beçara, arzan bir kıpıngada arzubagan bası bir bolbogan mayda barat bir deme. Mına uşul jarık düýneniň gaýsy bir manisi bolgon bolsa, eger ele manisi bolgon bolsa, anda Allah subhanahu wa taala hiç bir kapır adamga bir tamçı suda ıra görmek emes deyt. Allah anda hiç bir kapır adamga bir ele tamçı urtoga mümkünlük bermek emes deyt. Allah would not have had given a single kafir a sip of water to drink. Not a sip of water would he have. Emel estetkile. Allah'ta jek görgön kapır del estetkile. Paygambardy jek görgön kapır del estetkile. Al meyli İslamdın açıktan açık düşmanı kasıp olsa da Allah aga ar gaýsy mümkinçiliklerinin eşiklerini açıp koyat eken. Alarga akça dese akça, ayal dese ayal, üy dese üy, hansaray dese oşonun barın koldoruna bilikti, hökmetdi berip koya berer eken. Nege Allah oşonun barın beri beret? Antkeni bizge ukmuş görüngen oşol nersenin bari Allah'tın astında bolbogon bir mayda barat kıpınday manisiz nerse eken. Anın bari iyigilik emes, eňele ökünüşdüsü. Men, sen, alar, biz, siz, büt musulmandarga uşul ıyık İslam dini berilgeni menen, jaşasın dep jaşo berilgeni menen, eň bir zor ulu baylyktar Paýgambar sallallahu aleyhi ve sellem jana Kur'an berilgeni menen, biz oşonun barını taştap saldyk. Alarga gaýdyger garap kaldyk. Paýgambar çiýgen çiýinden çettedik. Biz anın turguzgan dininen alystadyk. Biz anın sünnetün garmanyny unuttuk. Unutganymyzyň sebebi emne? Ne sebepden unuttuk? Uşul ötör geter gördüğüne üçün, ölük düýne mülk üçün unutup saldyk. Ölgöndür özü menen goşo bu düýneden tigi düýnege birdeme alıp getdibi? Goluna çengelde alып ket aldy bu tiýaka. A birok bolboý ele murunkular getirgen gatany getirgen öz getirgen. Surotu bolat. Tegisler kim tarapdasyňar? Uşul surony özüňerge tike bergileçi. Berip görgüleçi tüz ele. Siler Allah tarapdasyňarby? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarapdasyňarby? Kim tarapdasyňar? Birok ar demeni aýtyp oýdy tonu tantypay turasyny aýtgylar. Oyga gelgende aýtyp tantudan beýişke düşüp galçy bolsak, anda barybız ele beýişiň çokusy Firdauska düşüp galmakpyz. Birok karagılaçy, sahabalardy gözdi çoň açyp Paýgambar sallallahu aleyhi ve sellemdi karagılaçy. Alar kanday az süýleşken, din üçin kanday göp emgek kılışgan. Biz bolsa bugünkü zamanda talala bele süýleýüz, dinge hyzmatybız öte az. Kimder tarapdasyňar bir borlarum? And do very little. Which side are you on? Wallahi, my brothers, every single person is searching for. Owa, ar bir adam özüne bakat izleyt. Barybız iýigilike jetsem dep talpynabız. Ar biribizde oşondoy kalı var. Musulmandardan musulman emeslerде kalaşat any. Bary iýgilikli boluga aşygyşat. Bary baktyly boluny samaşat. Bary eň aldyda bolsam deyt. Allah bizge özünün elçisini jiberdi. Allah bizge özünün paýgambaryny jiberdi. Allah silerge özünün kitebini jiberdi. İyigiliktin jolun tapsın dep Kur'andy jiberdi. Kur'an arkaly bakyttyn jolun tapsın dedi. Biz bolsa anın barынан yüz burduk. Yüz burup emnege tuş bolduk, emnege gezikdik. Menden köpleri suraşat. Emnege ümmet adır or ahvalda deşet alar. Özüňer aýtgylaçy, emnege uşunday ahvalga düşüp kaldyk.
Allah'ın elçisi aytkan. Men sizlerge tuura açık joldu, karangıda da jarık bolup turчу joldu dayardap kaldırıp kettim. Al joldu toskon taştарды alıp, odur budurun tazalap tüzdödüm deyt al. Hem oylongula. Daaratxanaga çoң işpi, kiçine işpi anı bütürüp çıkkan soň kantip juunu gerektigini üýretken kişi, qayerdi qaysı kol menen tazaloo gerektigini üýretken kişi, uşunday mayda baratga çeyin üýretip ketken kişi, kantip ele sizlerge tuura joldu görgözböy adaştırıp alsın. Without direction. He showed you exactly a map. He gave you a map. People ask me, Oşol adam sizlerge basçı joluňardyn kartasyny tak çiýip, joldun bagyty жазылган dayar barakty goluňarga garmatyp koydu. Gebiri menden maga dindim ne geregi var bizge bul dindin deyt. Жооп bereyin. Din bul jaşodogo tuura bagyt berip duruşu navigator. Dini jok sen ulam adaşkanyň adaşkan. Öz napsyňa kaloňa jeňdirip müdürlügön. Din bul jol görsetgüç. Adaşıp kettim, kayaka barardy bilbem, emne kılam dep abdırabay dinge gayrıl. Anı özüňe jüktep al da navigatorda karap 5 degen belgini baskın. Senin barçu marşrutuň oşol tarapty garay umtul aldyga. Jol apaçyk görünüp turbayby? Түш oşol jolga. Birok har kim özün professor, alym sejet. Gıyınsınıp, gerseýişip, jok dostum, maga işen mow jerden oňga burul, emi solga burul. Men bul joldardy jakşy bilem go dep akyldy sunuşat. Anın aytkan ugup burula kalsaň ele problema baştalat. Okuy bir yerde darak bar emes bile. Julup ketişken tura. Anda solga gayrıl. Jok, oňga ele gayryla berçi. Jok, başka jaka burulçu dep temtengdeşet. Hey dostum, wagtym nege tekke getirip atasyň? Jol daana açyk görünüp turbayby? Agay neje garyndaşlar, uşul konsepsiýany түшүnүүgө hareket kılgılaçy. Sizler özüňer oýlap tapkyňar kelgen joldor menen Allah subhanahu wa taolany taň galdyra albaýsyňar. Geyde adamlar, men çыныgı joldu bilem, oşol jolum menen Allah'tın oğuzunu açıram deşip, özünçe birdime oylap taýmyş etip, je goşumça dagı birdimelerdi goşmuş etip tyňsynışat. Anyňar menen Allah'ты taňdan ta albaýsyňar. Allah subhanahu wa taala sizlerden andaydy gütüp atkan jeri jok. Allah subhanahu wa taala tak belgiledi. Mınake men çiýgen jol, men çiýgen ereje, bul men jibergen paýgambar dep. Mına uşul jol menen bassaňar gana egilike jetesiňer. Başka argyl jolga düşseňer anda akyrı jok bolasyňar. Özüňer tuura dep oýlagan din jolu menen barsaňar da jok bolaryňar anyk. Ukkulaçy. Büt bale oşol men jaňa oýlap tapdym degenden başlalat. Meyli dep koýaly. Eger taptaza niýet menen Gudayga jalynүүnun jaňy bir türüni oýlap tapkan çaňarda dele, eger al jol Paýgambar sallallahu aleyhi we sellem baskan jol emes bolsa, oşo jaňy joluňar menen kıyrap jok bolasyňar. Sebebi Allah sizlerden oýlap tabuňarga muhtaç emes. Allah, ey adamlar, mına sizlerge tüz jol, mına sizlerge ereje. Bul jol eç adaştyrбай turgan jol. Bul jol menen barsaňar iýgilike jetesiňer. Eger al jolga düşpeseňer, birde oňga, birde solga gaýrylyp, özüňerçe birdeme oýlap taba berseňer, anda özüňer dele bülünteseňer. Bary eň jönököy түшүnүktü. you come up with your own things, you make lefts and rights, you're going to be destroyed. Very simple. Урматтуу YouTube катталуучулар, мына ушул сыяктуу видеолор көбүрөөк которсун десеңиз, жаңы которулган ар бир видеону көргөн сайын колдоп, азбы, көппү акча которуп турсаңыз болот. Сиздин ошол азыраак колдоңуз менен тоодой сооптуу иштер бүтүп, динге сиз да салым кошуп атканыңызга ишениңиз. Анан да YouTube'дагы дин тематикасындагы саясаты жок, элди чабыштырбаган дини видеолор же дин алымдарынын видеолору болсо, шилтемелерди комментарийге калтырып туруңуз. Видео боюнча ой пикирлериңизди жазып, анан жакты деген белгини басып бөлүшүп турсаңыз да болот. Канчалык көп адам бөлүшсө, жакты деген белги басылса, ошончолук көп адам көрөрүн эске алыңыз. Колдооңор үчүн чоң рахмат.